Eger şu mesele kanuna layık, şayatların görkezmesi, göze görünüp duran hakikatin metrin, ölçenen metrin hasabına çözülmese, bilmedim Sakar ilinde berbatçılığın bolmak katı ihtimal. Berbatçılık olsa, betbatçılığın bolur arasında. Hormatly prezidentimiz, menin asabır käsemde oldu. Önkü Şahirin aytşaly 40 yıl maya gezýänçäň ýekece bir ýyl ner gezgen diýen ýeri bardyr. Mene 4 yıl maya gezdirdiler. Indi eger şu mesele düzelmese menem ýekece bir güne ner gezjek bolan. Indi bilmedim ahiresi türmede geçirmeli bolsa belkim takdir şeýledir. Allah Taalanyň maňlaýy ýazan şodur da. Kaçar ýerimiz ýok. Ine şi görýän ýaşlygyňyz 4 ýyllap öz enesinden miras alan mellekler üçin görüşdi. Alıp bilmedi. Iň soňky deminde prezidente ýüzlenip video çekdi. Iň soňky deminde. Gaty mert ýaşly eken. Hiç geli çekinmän, yallaklaman öz derdini aýtdy. Etrap häkimlige ýaz, vilayat häkimlige ýaz, baş prokuratura ýaz, prezidentiň diwanyna ýaz. Ýazmadyk ýer galmandyr pahyryň. Etrap häkimi 8 aýlap saklapdyr. Aýyna jogap berjek, aýyna çözjek, bir gün çözjek, bir aýdan çözjek, 5 aýdan çözjek, 8 aýlap saklapdyr. 2021-nji ýyldan ýam 25-nji ýyladyr. Şunça wagt saklapdyrlar bu ýaşulyň ýerini bermän. Bu ýaşuly indi çözülmese mesele Sakar etrafyny ýymyrjak, goňşymy öldürjek, ýok etjek diýip otur. Adamlary iň soňky derece getirýäňiz. Prosto 5 manat üçin. Kim 5 manat köp berse, şonuň işi bitýär, ýoksa da bitenok. Kim 5 manat köp berse, garybyň jaýyny alýar da baýa berýär. Ine Türkmenistan baý garyp boldy. Kim Gurbanuly 5 manat berse, Gurbanuly biriniň ýerini alýar da ýanky 5 manat beren adama berýär. Diňe bu wakada däl, şeýle jaý wakalary, yer wakalary gatykän. Şu ýokarda oturan organ işgärleri, häkimlikler, bular indi bizden nähilek pul aljagyny bilmän, biziň yerlerimizi, jaýlarymyzy paýlaşýardylar. Şo yer bilen jaý kimiň pulu kän bolsa şoňa berýärler. Ine biz nire barýas. Biziň indi şahsy emlägimize el goýmana başladylar. Nähil düzelmeli bu Türkmenistanda senin pikiriňizçe? Ukla otursaň düzelermi? Ukla otursaň düzelmez. Ukla otursaň öňküden beter bolar. Ýaşulyny diňlemediňiz bar bolsa indi diňleň ana. Bu pahyr bir sürü saçyny düşürdi şo yer üçin. Bir sürü pul çykardy, ýol kire, git gel. Bir sürü wagty gitdi. Şu ýaşuly şo 4 ýyllap organlara gitjek wagtyny, häkimlige gitjek wagtyny gidip ýerine agdarsa 8 sagatyna seretse, aýalyna köýüne galyp berse nähilek bagtly bolardy. Ine kim adamy öldürýär, kim ýurdu uruş etekleýär. Bizi eýýäm uruşyň içinde. Habarymyz ýok biz uruşyň içinde diňmizi özümiziň. Bu haramda da hökümet bu zatlary çözmeň ýerine bu zatlary gizläp saklaýar.
Ana ya şu ýaşly ýam şu videosyny aýrypdyr. Ya başga da müňlerçe adam o videony goýýar, derrew öýüne o hökümetden biri var ya bas ya öldürün, urarın, öldürün, aýyr şu videony diýip üstünden baskylaýar adamlaryň. Davlenie diýe. Ana şeýdip adamlar öldürip börler. Şeýdip adamlar helak edýärler. Ýaşulay diýe 65 ýaşyma çelli hökümetden hiç zat soramadym diýär-de. Soranna da öler ýaly ökündürdiler biziň haramzadalarymyz. Ýöne biziň soramana dolu hakymyz bar. O yerler üçin biziň ata-babalarymyz gan dökdi. Ölse de şöörde ýaşadylar. Biziň häzir ketişimiz ýalak ýurtdaşyna gaçyp gitmediler. İşlemäne diýen bolup. Hökümet gysdy. Biz hem ýurtdaşyna çympytrak bolup gitdik. Bir bahanamyzam işlemek. Pul gazanmak.